Şun men Döwlet Murat Ýazgulyýew atly özüne jurnalist diýen arkadaşy jurnalista jogap berjek. Ýurdumyzda edilýän jenayatlar barada garaşdyrlygymyzy alanmyzdan bäri maglumatlar berilmedi. Dine Niýazowyň özi aýplaýady. Ýokary ýol başçylary. Ýönem Niýazowyň pastaýan bir ögünmesi wady. Adamlar bizden jenayat butordy, indi bizde jenayat ýok diýip, onuň birden çinorukları ýoňa çykarybam, sen falança milyon urlapsyň. Seni falança milyon gizläpsiň. Sen kan işleriň içinde näçe milyon gizläpsiň diýip, soňam öýdagdy bilen boýuna alyp oturýar. Ya aýdýanlardyň yalandygyny, hiç bir de jenayat ýok diýip. Başga ýanykda näde ýoňa çykaryp şol çinorukları näçe urluklarda aýplaýar-da öz dili bilen. Ýöne şol ýurdam hiç jenayatçylyksy ýurt ýalydy görkezmäge çalışýardy. Şol 6 nafar diýip bardat girdi. Oşoňa da halky inandyrjak bolýardy. Şu 6 nafar diýmeklik bizni innihi hemmekşi bolelini ýaşaýa, jenayatçylyga da derurluk ýok, ugurluga, jümürlüge de derurluk ýok. Şolemy Hudaýa şükür diýip. Ondan başlatda şol ýa-ni jenayatçylyklar barada statistikany ýok etmek, şonu bermezlik. Inansak da başga ýurtlarda edilýän ýalyn şolay ýa-da şu ýyl şunça tane uğurluk boldy, şunça tane korrupsiya ýanky, şunça tane adam öldürüşi boldy. Şunça tane eýle boldy. Şol anaganyk jenayat maddeleri boýunça hatawat ýok, hiç sanan bolmady. Garaşdyrlyk allygam gutordum. Taretde urunda da kän berilip durulanok ýöne gözleseň, gyzyklansaň tap bolýar, bilip bolýar-da taretde urunda. Gurban uly wezipä geçip puldan doýup, dälräp, aýdyp meslikden wärip yegellere, bacılara, goňşulara, golamlara, owadaşlara, ministrlere, hökümet işgärlerine, gara türekdäkilerin hemmesine meniň adym bilen edenget diýenden soň jenayatlar açaçan edilmäne başlady. Jurnalistika kimdir birine tökmede atmak däl, jurnalistika hakykat aýtmak. Urulup öldürülen Süleyman Tursunbaýew, Allamrat Hudaýramow, ayın 27-sine Allamratjan gidip Mary welaýatynyň döwlet howpsuzlygyna öz aýagy bilen gidip şunam ayın 30-y şu ýagdaýa getirip bize dem gelin akidim diýip diýip aýdyp jan edip bu ýaralaryndan mine seret görüň özüňiz döwlet kanun bar görüň ine 3 günde näl derejä getiripdirler. Mary welaýatyna şäheriň içinde bolan zatlar. Biziňe marzymyz bar şu zatlara. Zorlanyp öldürülen Güljemal Jumamradowa, başga da kän. Müňlerçe bilinmeýän dogan garyndaşlarynyň gorkoklugy sebäpli gany ýerde galan adalatsyzlygyň pidarlary bar. Halkymyz bu haramzadalar bilen nähil görüşip biljegini bilenokdy. 2020-nji ýyldan soň aktivistler olup ýöne çykmana başlady. Her kim bir söz bilen zuluma dur diýse de bu haramzadalaryň maskara bolup gorkup başlajagyny ýuwaş-ýuwaş öwrenip başladyk. Bu jurnalistuma öýeltek edilen jenayatlaryň hiç birini görmän jurnalistka hakykat aýtmak. Gelip Gülälik gelnejemiziň 20 ýaşly doğruluny öldürülen gyýdy Güljemal gördü. Sebäbi Gülälik gelnejemiz mertlerçe çekinmän görüşýär. Şuna çenne hemmedada göz yumduk. Kanahat ettik, şükür ettik. Serdar Berdimuhammedow mundan artyk bolýan ýagdaýlara dilimi dişläp gezmäne meň wyjdanym çatanok. 20 ýaşlyk edin paýtagtda aradan çykdy. Aşgabat şäherine. Jenayatly ölüm boý. Gyýdymyň suwdy bolmady. Hökümet işgärleri gyýdymyň işini alyp barmadylar. Ine meň ýurtdan nägilelik gerim. Serdar Berdimuhammedow size yüzlenýän
6 milyon halkyňa eýe çykyp ýurdy ýurt şekiline saklamasaň artık seni isläm zok. Git Serdar Berdimuhammedow muny çyn ýürekden aýtýan. Jurnalist sumak. Sen diýen daşa ýurtlarda şolar ýaly jenaýatlar bar. Birinciden olarda organ işgärleri elinden geleni edip gözleýär. Hasabat berýär. Plança jenaýatçyny tutduk ya tutmadyk. Sen şol elindäki maglumatlaram alyp bilýän, sebäbi olaryň organlary ansakly, gizlän oklar. Biziň organlar bolsa işlese jenaýat işem açanok. Ine ekspertiziň esasynda doğrulanyp öldürilen Gülcemal üçin jenaýat işem gowgamadylar. Galamny agdajagam der. Jurnalistka hakykat aýtdy. İkinciden, daşary ýurtlarda prezidentiň ýegelleri men ýaşlygynyň gelen sen kim diýip edenini edip zorlap öldürüp giden oklar. Eger şon ýaly bolaýsa, prezidenti ýegeni bile bilece ýöredýärler atuw jedasyna. Üçüncüden, hemme zat açaçan edilýär. Ýurt boýunça umumy jenaýatlar, ykdysadyýet boýunça maglumatlar telewizionyada berilýär. Bizde altın asır, yaşlık, miras olur prezidentin şahsy kanaly ýaly. Ýurtda edilýän jenaýatlar, ykdysadyýet, halkyň hal ýagdaýy barada obyektiv maglumatlar berilenok. Jurnalistka hakykat aýtdy. Talip Abbasow ýurtda edilýän talaňçylygy beýan edýär. Hem haýır-howawa diýişini ýöredýär. Aktivistler umumy milyonlarça adamyň sesi bolýar. Hem sen bolup görkezdi. Adamlaryň derdi hakda ýeke jagat gurulda. Jurnalistka hakykat aýtdy. Senin bary işin taşak götürmek. Öýdem sen Sultana Çylywa gahrman enemiziň ayagyndan asylyp ýykdyň. Sultana Çylywa öňem hökümeti tanqid etdi, halkyň hal ýagdaýy barada anamlar maglumatlar berdi, häzirem şeýle. Sen öň adatlyk işledin, häzirem Gurbanulla ýallakçylyk edip ýörsiň. Biz senin gepiňe näde ynanmaly? Adatlykdan pul almasa Sultana Çylywa. Onuň hökümet pensiýasyny kesdi. Öýüni ýykdyrdy, toğuny kesdi. 75 ýaşynda ýurduň içinde oturup gürläp bilýän ýeke täk ene howly. Sen onuň bokçada bolup bilmeýän. Hökümet onu gürlemediýaly günü at öldürmese de gatervet köseýä, sürüýä, giýje ýaterka öýünde aşladýar. Prosta daşary ýurt guramalary eneminiň arkasynda duran üçin öz-özünden öler ýap etjek bolýar. Şeýle gorkýar hökümet, namart, suwerenok, her türlü töhmetler atýar. Hatda invalidin ogluny özüni asmana mejbur etdi. Jurnalistka hakykat aýtdy. Sen ne edip şol aýaly at takyp bilýän? Haramzada ýallakçy. Bu derejede haramzada bolmaň o. Adamlar